Dut kemring zapçaşlary ardanmy ýa-da gymmat. Maňa soňky döwür iň köp berilen soraw sebäbi dut kemri taýnap görün. Bu dut kemri men proýekt alan dut kemrim. Ertir nesip bolsa kraska goýýar, ahir soň usta oçur etdi. Kraska goýmaka etmeli zatlar we almaly zapçaşlar bar. Häzir zapçaşlaryny alalyň we bakaladalyň kakras gyzyklanýanlar üçin. Onu ulanlar şu ýerde polnusu dut kemring hada boy. Granat pilniňe çenli bardyr. Biz bugün Avtokund magazinine 5 vilayetde yerler var. 5 vilayetde de şolur bakadır. Şu yerde qaydan bakan 5 vilayetde de şolurlar. Inni ingizakları neçe çıktı? Neçeyimiz elimizde? 4816 manat. Primerna 24 milyon. Ona şu zatlar. Jap amortisator koyamızda. Olanlar jabıdır. Jap amortisatorun kaçsası maksimum kayaba yakın. Inni yok men kayaba oýjak diýsen, kayaba iň aňar başga satlanýar bizde. Kayaba oýjak diýsen baka 7574 manat. 37,5 milyon da koýnak. Razniца почти 13 milyon. Gatkan olan sorýar menden. Maşin taýynanda zapçasyna näçe pul çykýar. Belli bir baka aýdyp bolmak sebäbi siziň alyp takkan zadyňyza bagly. Şu ýerde ýygnanda atlap bakasyna we kaçysasyna görä iň gowy zatlar Şumaka kompaniýasynyň önümleri köpüňiz uja ulanıp görünsüňiz. Mena pastiýany şu zatlar dakkan kaçysasy gowy bahada amatly bolmaýan. Mundan has ardan zatlar bar. Ýöne kaçysasy pes we has gymmat zatlar bar. Onu uja ödüňiz haýsyn dakasyňyz ese dakyn. Iň esas zat Optimus kalotkalar dakyn. Garaldan iň gowy kalotka mümkin. Hada oýun zapçaşlarynyň bakasyna gördüňiz ulanlar. Skit ketmelerini kär. Inniki videolarda haýsy zapçaşlar bakaladalyň we haýsy maşyna zapçaşlaryny bakaladalyň. Ýazyn kommentariýada. Janyň sag bolsun.